Mün geceden hayırlı bir gece ve mukaddes Kur'an-ı Kerim'in indirilen güne. Bugün Kadir gecesi. Leyletil Kadir diýip Kur'an-ı Kerim'de ona bağışlanan aýadan bar. Hemmäňizi Kadir gecesinden tüý süremden gutlayan Allah'ım näme göwnüňizde wesen arzu niyetleriniz bolsa ol arzularyňyzy hasyl etsin inşallah. Rabbim işinize üstünlük versin doganlarym. Allah kullaryna mähirli, Rahman we Rahim bolandyr. Şoň üçin Allah'dan umyt kesilmez. Bu aýda gözel dualar edelim bir-birimize için. Yine göwnümize değişen, görüşmän ýören doganlarymız bar bolsa olardan helallyk soraly. Olar bilen aramyzy düzeldeli. Hemme zatlar unudulsun bu mübarek aýyň, bu izzetli günüň hormatyna. Çünkü bugün Rabbimiz arşyndan, gökden yere indirilen Kur'an-ı Kerim'in indirilen günü Peygamberimize Cibril aleyhisselam'ın aracılığı bilen. Yani şeyle bir mukaddes günde bizler birimize öykekini tutup göremeýäriň doganlar. Hemmäňize Allah'dan bagyt, saadet ve güzel bir mutlu bir yuva arzu etýän ve dileyen Rabbim hemmäňize arzu ve niyetlerinizi ýetirsin. Kommentariýalarda amin ýazmany unutma.